birinci ýagşy pikirini bilämi? Sunnat işgärinde zekinden başga bolmaly birinci zat. Sunnat işgär bolsa birinci bilen bolmaly, zat sunnat bolmaly. Ihlas bolmaly. Onun Türkmençilik diýip beýik zat bar. Şoňa da münasip häsiýetler bar. Ýa-ni diýişine sadalyk, agratlyk, onun sypaýylyk, onun köpüň adamy bolsa bolsaňam sabırly, onun bir giň bolmaly. Şunu bilenmi? Hawa. Onun Ansap bolmalymy? ansap hem ýerde bolmaly. Ýok, izat diýende, bilýän o düşünüp bolýar diýär. Ansap medeni zunat işlerine gerek zat. Ede oğlulama tuğlama, ansap meselede oğlulama tuğlama. Ýok, bolmaly. Hadi bir kardeşine sana deyip, dost, koyacağız. Bir koyumda durup verdiydin, yakılma deyip ver, yakarınasın, aklatlasın, kurtlasın. Bir yerde iyilen satanım ol, haýyş ettik. Bir de yok değil. Giden soň gelmeýän zat näme? Giden son gelmeyen zat avray. Giden soň gelmeýän zat. Giden soň gelmeýän zat. Adam bir ýere göwne degýäňe. Sözler o. Şundan çykan soň, şonu alyp bolanokda. Soň şin bara. Giden soň näme adam ölen soňa gelen oğlap. Başga manda aýdanda. Ene onom şu bir adama söz diýen, şonu iznat bolanoga. Hawa. Ýa-ni Garap ağızdan çıkan söz. ağzından çykan söz, hawa. Soň şin pikirlenip, näme diýjek bolsaň, pikirlenip diýmeli. Mollum bolan oradan bäs koýardym. Hawa, zaýga oradan. Mollum bolmadyň üçin 5 manat koýar, 5 manat koýar. Ýok da, doğrumu da. Mehriban dostlar, hoş habar kommentariyada kutluğunda garaşýas bizim maşgılamız üçin, Türkmen teatr, kino sanatı üçin gowy habarymız bar. Yurdumuzda geçirilen Gorkudata adly halkara kino festivalyna näşe ortadaky duran bizim mehriban ejemiz Deşat Melaýewa iň gowy Venan keşpi ýerine etiren aktrisa diyen bayrağa münasip boldy. Hani hesap yapmy, çapır. Hani bayrağın görkede dostlarymyz. Hani näme da kuş mu durna mı näme? Durlan keşfi. Bu halkara derejetinde festivallarda gatnaşyp bir neşeli uly bayragy münasip boldum. Sizin golluğunuz için sağ olun. Kime bile diýenmi? Hawa. Diýen ekene. Esasam bizim şu derejelere ýetirgen gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýan. Janlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ ol. Mehriban arzulan hasyl bolsun. Hemmämizden nesip etsin. Şoryary umuman halkara bayraklara münasip bolmak diýsen uly derece onlarça döwletlerden onlarça kinolar bar. Şolaryň içinde de täzelikde näme düşürilen kompozitor atlyk kino iň gowy Venan keşp bayrak. Tole hor köp bolsun. Sağ olun. Allah jan hemişe muştoklaryň sany köpersin. Allah jan şular ýaly bayraklarym getirip durýar. Sağ olun. Da. Senin nesip bolsa başlaýbermeli. Ne başlana şu. Bolly ana. Sağ olun. Kutlu olun da. Ömürne sağ olsun aýdýar. Sağ olun. Dünyada iň gymmat brilliantyň bahasy näçe bilýän? Dünyada iň gymmat brilliant. Karaç dünyada iň gymmat brilliantyň bahasy $1 milyard. Diýjek bolan iň gymmat brilliant $1 milyard. Amen sana mugut düşdi. Şoň üçin oglanlar galmalar bize mödüm bakamyz bilýänler. Şunuňa dämi?
Atam özüň töle, garypdyr öýtmesinler. Mehman dostlar, bir guda atlı klip çıktı ahiri. Erteden başlap ähli platformalarda bolýar. Kliba gaty boldy, galan näme özüň baha bere. Dur hemmetin birden görkezmeler. Twist dize bir guda bilen ähli platformalarda YouTube'da erteden başlap görersin. Klip bet en gowy düşünem men. Kliba söz yok, ýöne şu klipde kim yok billa. Klip görüp könül gitar çıkarına çıkaracak koydan çaltırar. Şu klibi ben kadın mı? Birim men. Klibam kimin düşürenli özüm gowy bilýär. Şu klipde hakikaten kim bilýärmi? Hemme atlaşsa mesela. Mehman dostlar, bu Baka Media Show harekete devam. Twist ve Dizet Baka Media Show bir gut hemme platformada. Atam özüň töle, garyp öýtmesinler. Gelip görüp çözüp gitti diýip geplesinler. Stop et, yasa ya. Ne yok masak gel, sik gel, geçer. Haydi tamam gel. Takla stop. Mahir yok da dinle gelince. Sen ne olay ya? Olsun ya böyle. Olmaz. O işe kuruluk mahir yok da dinle. Olmaz. Sen ne olay ya? O değil. Bana da cücüray takla bu. Av işte var. Bana ne etmana gidiyor. Olay tipe de gidiyor. Durdum takdiri uğrağa oynaya ne durmuyor? Öyle bir şey. Hakikaten baktı ya. Bardak bardak olmaz mı da? Cücükten eşittim. Ne diyor ben bu arada? Ne kadar burada sarılan ne oluyor orada bir orada? Yok oğlum. Ay sakın ya. Aşağı. Ay onun kutusu oldu da var. Düşünün mü? Yasama oynayacak. Var mı? Ne var? Tak. Benim annem.